Salam, Atavatan TV Tube kanalynyň mähriban tomaşaçylary! Atavatan habarlar gepleşigimizde siziň ählijäňizi hoş gördük. Hormatly tomaşaçylarym, bu habarymyz Türkiýede wagtlaýyn ýaşaýan, ýagny Türkiýede, esasan hem Stambul şäherinde wagtlaýyn ýaşamak üçin rugsatnamasy, ýagny ikämedi bar bolan Türkiýäniň kanunçylygyna görä daşary ýurt raýatlaryna, şol sanda Türkmenistan raýatlaryna degişli wajyp maglumaty ýetirmek isleýäris. Türkiýede bolýan daşary ýurtlular ikämedini alandan soňra ýaşaýan ýeri boýunça degişli göç edarasyndan, ýagny Türk migrasiýa gullugynda ýaşaýan salgysy, ýagny adresi boýunça bellige alynmalydyr. Mähriban tomaşaçylarymyz, eýsem adres registrasiýasy üçin haýsy resminamalar gerek? Ine şu ýerde bir zady ýatladasymyz gelýär. Eger-de siz Atavatan TV YouTube kanalyndaky wideo habarlary, gepleşikleri YouTube-a girmezden tomaşa etmek isleýän bolsaňyz, onda www atavatantv nokat kom saýtynda aňsatlyk bilen tomaşa edip bilersiňiz. Geliň indi bolsa habarymyzy dowam edeliň. Adres registrasiýasy üçin gerekli resminamalar. Ikamet we onuň nusgasy. Pasport we onuň nusgasy. Öýe gelýän suw, gaz, abonent fakturalary we onuň nusgasy. Öý öz adyňyza bolsa, muny subut edýän resminamalar we nusgasy. Öý kärende bolsa, kärende şertnama. Ikamediňiz maşgala ikamedi bolsa, onda maşgala agzalaryň hem degişli resminamalaryny bermelidir. Eýsem Stambul şäherinde bu resminamalary haýsy göç edaralaryna tabşyrmaly? Sebäbi Stambulda birnäçe göç edarasy bar we bu edaralaryň hemmesi adres registrasiýa işini amala aşyrmaýar. Şol sebäpli köp sanly tomaşaçylarymyz ikämedi aldym, emma adres registrasiýasy haýsy göç edarasynda ýerine ýetirmeli diýip soraýarlar. Ine bu habarymyz olar üçin. Hormatly Stambul şäherinde ýaşaýan tomaşaçylarymyz! Eger siz ikämedi Stambulyň Baýram Paşa, Beýogly, Gazi Osman Paşa we Fatih etraplaryndan alan bolsaňyz, onda siz adres registrasiýa işini Stambul merkezi göç edarasy müdirliginde amala aşyrmaly bolarsyňyz. Onuň salgysy, Hirkaýy Şerif mahallesi, Adnan Mendres bulwary, 64-nji öý, Fatih etraby. Eýsem Arnawutköý, Awjylar, Başak şeher, Beýlik düzi, Büýükçekmeje, Çatalja, Esenýurt, Küjükçekmeje we Silivri etraplarynda ýaşaýan bolsaňyz, onda siz Esenýurt etrap iş topary göç edarasynda adres registrasiýa amalyny ýerine ýetirmeli bolarsyňyz. Onuň salgysy bolsa, Istiklal mähellesi, 2663-nji köçe, öý belgisi alty, Esenýurt etraby. Ol Kiraç polisiýa edarasynyň ýakynynda ýerleşýär. Hormatly tomaşaçylarymyz, Stambulyň Ýewropa böleginiň Kumkapsi, Koordinasiýa, göç edarasyna haýsy etraplar degişli diýip gyzyklanýan bolsaňyz, onda habarymyza tomaşa etmegi dowam ediň. Bagjylar, Bahçeli Evler, Bakyrköý, Beşiktaş, Beýogly, Esenler, Eýýup Soltan, Güngören, Fatih, Kagythane, Saryýer we Şişli etraplarynda ýaşaýanlar bu göç edarasynda adres registrasiýasyny amala aşyryp bilerler. Kumkapy göç edarasynyň Muhsine Hatun mähellesi, Büýük Kömürji, sokak, öý iki, Fatih salgysynda ýerleşýär. Mähriban tomaşaçylarymyz, eger-de habarymyza üns bilen tomaşa edýän bolsaňyz, Fatih, Esenýurt ýaly etraplaryň adynyň gaýtalanýandygyny görersiňiz. Diýmek, käbir etraplarynda ikamet alanlar birden köp göç edaralarynda haýsy-da bolsa birinde adres registrasiýa işini edip bilerler. Şu ýerde göç edaralaryň we olara degişli etraplarynyň atlarynyň türk dilinde aşakda geçýän setirinden tapyp bilersiňiz. Ümraniýe etrap iş toparyna, göç edarasyna haýsy etraplar degişli diýip soraýan tomaşaçylar, häzir sanap geçjek etraplarymyz siziň üçin. Ataşehir, Beýkoz, Çekmeköý, Kadyköý, Üsküdar we Ümraniýe. Eýsem bu göç edarasy haýsy salgyda ýerleşýär? Ol Nejip Fazyl mähellesi, Gaffar Okan köçesi, öý dört, Ümraniýe salgysynda ýerleşýär. Has aňsat tapmak isleýänler üçin bu göç edarasynyň Adyl amja parkynyň ýanynda ýerleşýändigini ýatladyp geçeliň. Hormatly Stambul şäherinde ýaşaýan tomaşaçylarymyz, belki siz eýýäm adres registrasiýa işini ýerine ýetirdiňiz. Bu gowy habar. Emma belki-de siziň dostuňyz, tanşyňyz adres registrasiýa amalyny ýetirmedik, bu amal üçin haýsy göç edarasyna barmalygyny bilmeýän bolup biler. Eger siz dost-ýaryňyz, tanşyňyz ýa-da haýsy-da bolsa bir raýatymyzyň Stambulda birnäçe göç edarasyna aýlanyp, wagtyny biderek sarp etmesini islemeýän bolsaňyz, onda bu habary laýk goýup paýlaşyň. Sebäbi bu habary tomaşa etse, aňsatlyk bilen degişli göç edarasyna gider. Wagtyny, puluny tygşytlar. Hormatly tomaşaçylarymyz, geleli indi Pendik etrap iş topary göç edarasynda nirede ýaşaýanlaryň adres registrasiýasyny edip biljekdigi baradaky maglumatlara. Dogu mähellesi, Inçe köçesi, öý 12, Pendik salgysynda, ýagny Pendik kaýmakamlyk binasynda ýerleşýän göç edarasynda Kartal, Maltepe, Sanjakdepe, Pendik we Tuzlada ýaşaýanlar adres registrasiýa işini amala aşyryp bilerler. Pendik göç edarasy Towşantepe metro duralgasyndan bäş minut uzaklykda ýerleşýändigini ýeri gelende ýatladyp geçeliň. Indi bolsa Sultanbeýli koordinasiýa bürosynda adres registrasiýa edip biljekler barada maglumaty ýetirýäris. Bu göç edarasynda Kartal, Maltepe, Sanjaktepe, Sultanbeýli we Tuzladan ikamet alanlar adres registrasiýa edip bilerler. Mähriban tomaşaçylarymyz, ine şunuň bilen wideo habarymyzy jemleýäris. Wideo maglumatlarymyz size peýdaly bolan bolsa, laýk goýmagy, paýlaşmagy unutmaň. Youtube kanalymyza täze habar girizemizde habarly bolmak üçin jaňjagaza hem şu wagt basyň. Gepleşiklerimiziň indiki sanynda görüşýänçäk, hoş sag boluň!